Salam aleýkum eziz ildeşler, watandaşlar ähliňize salam. Bu gün iýunyň 28-i. Bu gün ine nesip bolsa şu Nýu Ýorkda, Waşingtonda hazir miting gidip dur. Şu ähli şu Izrailda geçdi miting. Şu häzir şu dünýäniň şu türkmen bar ýerinde ähli ýerde miting gidip dur. Şolaryň şu watandaşlara şu Nýu Ýork, Waşington, Izrail hemme hemme ýerdeki doganlarymyza üstünlik arzuw edýän, hemem sag bolsun aýdýan. Ine şu 26-njy iýundan soňky mitingde, şu Istanbuldaky mitingde ine şu watandaşlarymyz şu köçelerde aýlanyp miting geçirdi. Ine şonuň gowy peýdasy diýdi. Ine häzir şu ýurduň içinden hem şu surat ugradyp durlar. Şu näme şu plakada ýazyp Gurbanguly güm bol diktator ýene kim näme diýip. Ine ýurduň içindekilerem eýýäm oýanyp başlady. Ine golosowoý soobşeniýa uzadyp uzadyp durlar. Ine ildeşler watandaşlar bizem siz bilen dawaý şu diktatory tagtdan agdaralyň, soňuna çykalyň, diktator režimi ýok edeliň diýip, demokratiýa guralyň diýip. Ine, ine biziň peýdasy bu mitingleriň. Käbir adamlar bar aýdýar, bu näme peýdasy ýok, daşaryň daşary ýurtlarda edýäniň peýdasy ýok, içindekiler habarsyz diýip. Ine suratlary ugradyp durlar. Golosowoý soobşeniýa ugradyp durlar. Ine peýdasy. Ine şu suratlary şu nämede şu Türkmeni obýedinýämse häzir şu fleşmob geçirilýär. Şo taýa goýulýar. Şo taýda görüp bilersiňiz. Şu Facebooka giriň şu nämege. Türkmeni obýedinýämse diýen gruppa. Şo taýda görüp bilersiňiz. Ot. Şonuň üçin ähliňize ildeşler Taňry ýalkasyn aýdýan. Ine, Alla ýanymyzda, Alla hak tarapdadyr. Ot, şonuň üçin biz utotyrys bu Haramguly, Haramdag Gurbangulyny. Ertir şonuň doglan güni. Men şony ertir indi men Wagtym bolmaýar. Şu Gurbangulyny pozdrawit etmeli, şonuň üçin öňünden pozdrawit etjek. Türkmenistanyň bikanun prezidenti, diktator, tiran Gurbanguly Berdimuhamedow Mälikgulyýewiç, men seniň doglan günüň bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Gutlamak bilen saňa diňe ömür uzak ömür arzuw edýän. Näme üçin uzak ömür? Потому что sen entek ýaşa. Sen entek ýaşa. Sen eden jenaýatlaryňa, ogurlan pullaryňa, eden etdiligiňe jogap berýänçeň ýaşa. Inşallah. Soň ölýäňmi, näme edýäňmi öz işiň. Jogany ber, soň öl git bize tapawudy ýok. Ne şonuň üçin watandaşlar şu häzir şu ýenäm bir topar şu şu 26-njy iýunda çykan oglanlar bar. Olaram indi aýaga galyp başlady. Ine bu gün birisi ýazyp, Agam sag bol. Ine E karoçi men o ad zadyny aýdyp oturjak däl. Obşim köpelýäs. E, ýurduň içinde hem adamlar uju eýýäm biraz maz dwiženiýa uju ýöräp başlady. Ine, ine bizeriň utýan zadymyz nirde. Ine peýdasy nirde. Şonuň üçin ildeşler gorkmaň, gorkmaň hiç kimden hiç haçan. Потому что hemme zat biziň elimizde, biziň. Şu diktatory gurýanam biz, şony ýykýanam biz, başga hiç kim. Başga hiç kim, hiç kim, diňe Allatagallanyň ýardamynda bu Gurbangulyň diktator sistemasyny, maşgalasy bilen şu gämisini bularyň gark ederis nesip bolsa. Gurbanguly, sen we senden öňki birinji diktator bizi 30 ýyllap gyryp geldiňiz, ezip. Indi biz size halk, halk, Indi biz sizi gyrarys, biz sizi gyrarys. O gyrarys diýende seň göz öňüne gelmesin terrorist näme diýip. Ýok, kanuny ýol bilen. Kanuny ýol bilen hemme zat. Şu ine Türkmenistanyň konstitusiýasynda ýazylan şu näçenji madda hazir ýadymda ýok. Her bir Türkmenistanyň graždanyny öz hukugyny, erkinligini, azat sözlügini aýtmak haklydyr diýip. Ine, şonuň üçin biz gürleýäs. Açyk, primoý gürleýäs. Sen bizden o biziň gürleýänimize näme edip o bize garşylyk gaýtarma, naborot sen özüňi dokazat kylyşyň gerek, şto sen diktator däl. Ýöne sen diktator. Prosto sen o telewizorda oň ýaly edýäň, muň ýaly edýäň. Nakyl aýdýaň bolýaň o öňüňdeki o bir topar goýun ministrleriňe. Olar goýunam däl olar, o goýun o arada bir mäläp durýar, olaryň sesem çykanok olardan, depseňem ses çykanok olardan. Bilemok näme o, balykmy, balygam däl o, tarakan olar. Tarakan, başga hiç zat. Senem şolaryň biri. Wot. Ýenem bu taýda aýtjak zadym, hany bugdaý oruldy bizde. Hany entegem şu çörek oçur, un oçur. Ow, çörek ýok adamlarda iýmene. Hany nirä gidýär o orlan bugdaýlar? Satýaňyzlar ýene. Halkyň agzyndan kesip alyp satýaňyzlar. Daýhana kopeýka töleýäňizler eý. E siz wapşe eý kelläňiz ýerindemi siziň umuman eý. Wapşe kör bolup gitdiňizmi şundagam wyždanyňyz nirde siziň wapşe. Eý halk aç düşüneňokmy sen eý gepe. Halk aç bilet aç. Iýmäne çöregi ýok. Şu bir gün işlemese ertesi gün şunuň çöregi alada. Düşüneňokmy sen wapşe. Gystanma entek gowuja düşünersiň. Wagty gelýär az galdy indi. Gowy düşünersiň. O sen o e, sen seret Indiýany al bir ýarym milliard halky bar. Bir ýarym milliard. A Türkmenistanda häzirki ýagdaýda zor bolsa 3 million adam. Onuň işlänem hökümetde işläni şonuň zor bolsa 10 prosentdan geçenok. Indiýada bir ýarym million halky bar. Şonuň hökümetde işleýäni şu ortaça aýlygy 400-500 dollar aýlyk alýar pul. Şu olaryň şu pul birligi rupi. Şu 30 müň, 40 müň rupi alýar aýda. Şony döwlet kursunda şolaryňky bilen 500-400 dollar bolýar. Ey bizde bilet, bizde 50 dollardan geçen o, 50 dollardan o sen e, näme edýäňizler ey sizler? Gara bazar işleýär, ony halk halk işledenok, siz işledýäňizler. Siziň oborodyňyz o, ýene siziň bir pul ogurlamak sistemaňyz o gara bazar. Siz bizi loh diýip oýlamaň. Lohu siz, biz däl, biz siziňki ýaly tupoý däl. Häzir şu 120 manat bir dollaryň Türkmenistanda, gara bazarda. Ony halk göterenok, siz, siz sukalar göterýäňiz. Näme üçin göterýäňiz? Потому что siziň oborotyňyz o, size pul gerek. Halk size gerek däl o, aç ölse, aç çişip porsap ölsedem işiňizem, derdiňizem ýok. Ine seret indi koronawirus indi möwç alyp başlady. Şu wagtynda sen şonuň öňüni almadyň sen. Ine, eý sen näme diýýäň eý? Üzerlik tütediň, çaý içiň. Üzerlik tütedip o bunuň muzikasyny eşidip çaý içseň o gidýämiş o koronawirus aýlanyp gidýämiş daşyňdan. Eý üzerlik tütedip näme eý başga döwletlerde seň ýaly umny adam ýokmy? Nä umny adam ýokmy? Seň ýaly tupoý adam ýok olarda. Seň ýaly tupoý diktator ýok hiç ýerde. Şony düşünýäňmi sen? Ana seret. Şo häzir karantindaky ähli şu döwlet, uly-uly döwletler. Şolaryň wot ine ähli işleýän hemme şu zawod, fabrikasy häzir karantinde işlänok. Şu zawod, fabrik işlemese şu şu döwlet asta-asta çöküp barýar. Şonuň ekonomikasy çöküp barýar. Şondadam olara ekonomikadan öňde şu halk, halkyna seredýär. Bolýar o halk ekonomikasy çökýär 10 prosent, 20 prosent. Ýöne olara halky gerek. Saňa halk gerek däl, saňa pul gerek. O welik, welik näme edýän o etýäň o taýda o. Näme o guramam o. Kime gerek seniň welik ýörüşiň? Kime gerek seniň it baýramyň? At baýramyň diýip çykardyň, it baýramy diýip çykardyň. Şu Sen, sen şo keseli, sen şo keseli näme etdiň? Ştoby şu halk tizräk ölüp gutarsyn diýip. Başga näme üçin etdiň? O näme wes dünýada bar, nädip sende bolmasyn? Hiç kim girenok diýme, o taýda o granitsaňdan seniň bilýäňmi, it girip pişik çykýa, lýuboý ýerinden. Sen ony gowy bilýäň, sen Halkyň gyrylmagyny isleýäň. Genotsid edip otyrsyň. O sen o nämeni bilýänsiň o Pol Pot diýeni nirde şu Kambojadaky 1900 tak 74 72-nji ýylda şu Pol Pot diýeni şu Şu Kambojanyň şu häkimliklerini baryny öldürip basyp alyp näme etdi? Iki ýylyň içinde 4 million halkyny gyrdy. Senem şeýdip otyrsyň. Pol Pot ýaly. Ýöne o otkryty etdi. Sen zatkryty edip otyrsyň. Sen Pol Potdanam beter sen. Bilýäňmi şony? O nähili bir adam sen eý adamlarda çöregi ýok nämesi ýok iýmäne muňa azar etseň eý nakyl aýdyp ýör eý nakylyň bardany daýzaňa aýdyber bolýamy bize nakylyň gerek däl bize iş gerek çörek gerek bize bize demokratiýa gerek bize erkinlik azatlyk gerek hukuk gerek Sen biziň hukugymyzy depgilediň, konstitusiýany depgilediň. Ýene gelip şu konstitusiýany öz peýdaňa üýtgetjek bolýaň. Ýöne biz saňa halk, biz saňa wot ähli halk bolup konstitusiýany üýtgetmäne mundan beýlek ýol berjek däl. Seniň indi dalşy oturmaga o taýda hakyň ýok. Sen bikanun. Maşyny diýýäňi aga boýamaly, lobowoýy gara bolmaly däl. O meň öz maşynym o. Isleýän bilet gara boýaýyn, isleýän bilet suka gyzyl boýaýyn, sary boýaýyn, isleýän reňkimde boýaýyn. Şu tekerleri gara bolmaly däl. Isleýän reňkimi goýýan men. Isleýän diskimi goýýan. Islän markamy sürýän. Lobowoýy gara bolmaly däl diýýäň. Ow, biziň ýurt issyk ýurt-ow, nädip sürmeli ot zatemnenny bolmasa? Nädip sürmeli? Issyk jokrama issykda. Nädip sürmeli sen şony düşündir. E bir az-maz bir oýlap iş ediň-ow, goýun bir topar. O meň maşynym. Isleýän şoňa bilet. Şu Lobowoýny zatemnennyý etjek. Isleýän perde tutjak şoňa men. Isleýän bilet. Şpaklýowka sürtjek üstüne, graska sürtjek üstüne. Isleýän gerek bolsa şonuň lobowoýyny barynam gota goparyp taşlajak. Men demokratiýa ýurduň raýaty men. Men öz islän zadymy etjek. Kanuna görä islän zadymy etjek. Kanuna görä däl zady edemok. Islän ine kanuna laýyk öz erkinligimi, azatlygymy gaýtarjagam, etjegem. Ine bar näme etseň şony et. Ine ýüzümi açdym. Tut, öldür, maňa pohuý. Düşünýäňmi sen şony? Eziz adamlar, gorkmaň buň ýaly adamlardan. E, gyryp barýa bu bizi. Gyryp barýa, başga hiç zat edenok bular. Ýöne bularyň şu halk gerek däl, şu ýurduň şu gara hyzmaty gerek bulara. Halkyň üstünden baýap seniň eý jigen nameleriň bir topar harramylar. Baýap şo daýdany halkyň agzyndaky nany iýip ýörsüňiz. Utanyň biraz. Halk ertesi güni näle pul tapyp çöregiň aladasyny edýär. Haýsy ýurtda bar bu zat? Haýsy ýurtda bar? Da Sewerny Koreýadaýam ýok o çöregini alada edip ýören adam. Barýa magazina spokoýny barýa alýa gaýdýa çöregini. Bizde näme o oçert ýene näme ýa wapşe ýok şo zat. Adamlaryň şu wagty diňe şu her bir maşgaladan bir iki adam diňe onuň wagty şu magaziniň şu oçurynda geçýär o kilometrlap oçurtda geçýär. Sen bir zady bir az-maz bir oýla bir sen bir gezek liboý işiňi bir pikirlenip edýäňmi wapşe maslahatlaşyp edýäňmi eý Ýanyňdaky goýunlaryň bilen. Olar bilen-ä maslahat wapşe edeňok. Olar patamu şto tupoý wapşe, o senden beter olar. Ýene biz miting etsek, sen gelip bize o terroristler toplandy diýýäň, ýene näme diýýäň? Al entek wagty gelýär bu şu Buzýan şu mitingleriňi şu iberen göt berenleriň baryňam hemme zada jogap berersiň şu edýän prowokatorlaryňa prowokasiýaňa ählisini bulaň birisem ýerde galmaz şony bil. Sen bir zady berk belle Gurbanguly sen oň ýaly adamy million sany uzat. Million sany uzat biz sirawno şu Geçirjek şu mitingi. Bar birem seni aýyrjak. Yza ýol ýok. Ýa öleris. Ýa seniň tuhumyň bilen şu bar zada şu ogurlan pullaryňy şu gaýtartyryp şu eden jenaýatlaryňy ählisine jogap berýäň. Başga ýol ýok bu taýda. Ýa ählimiz ýa ölüp gideris. Ine, wsyo. Men şonuň şu ölsemem bolýa. Men şoňa razy men. Şu ölmege razy bolup men ýüzümi açdym. Düşündiňmi? Men senden gram gorkamok, ow. Sen o atýaňmy, çapýaňmy, maňa tapawudy ýok näme etseň. Düşündiňmi, Gurbanguly? MHM, polisiýa, goşulyň halka. Wsyo, eýýäm uje halkam uje ýurduň içindekilerem oýanyp başlady. Ine men ýa aldamok bu taýda, olaram ine şu surat ýazyp Gurbanguly güm bol diýip surata düşürip uzadýa diýip men ýalandan aýdamok muny, aldalap aýdamok. Ine şu Türkmeniýa obýedinýaýmsa giriň şo taýda görersiňiz şu iberilen suratlary. Aldan bolsam eger men şu taýda. Allah depemdedir. Allah depemde. Ýa men bu taýda birini aldap ýa bir biriniň çeken diýip aýdamok. Men dogry zady aýdyp otyryn bu taýda. Eýýäm uje Türkmenistandakylaram şu 26-njy mitingdan soň Uje ine golosowoý soobşeniýa uzadyp başlady. Aý men golosowoý soobşeniýalary men goýjak däl. O gerek däl o. Потому что olaryň bize howpsuzlygy zerur. Howpsuzlygy osnownoý zat. Biz, biz türkmen halky o Gurbangula ogşap tiran däl. Biz bir günümizi oýlap, bir günümizi oýlap o aýaga galan adamlar o pida etjek däl. Şonuň ýekejesinem. Eger şonuň bir adamyň, bir adamyň ýekejesiniňem hormaty bolmasa, hormaty bolmasa, goý şonuň şu ählisiniňem şu hormaty peýdasy ýok o zadyň. Bize bir adamam, bir lýuboý adamam, goý kim bolsun o, aýal, erkek bolsun, wezipesi näme bolsa şo bolsun, tapawudy ýok. Samyý glawnyý adam bolsun, insafly bolsun. Ine şu ýene bir şu oglan watandaşymyz bu gün ine aýdýar, Eý agam, ine sen bilen örän tanyşýanyma şat, näme. Hemmäňize ullakan sag boluň. Diňe Watan üçin. Bizde başga yza ýol ýok. Diňe Watan üçin. Eziz ildeşler, gorkmaň, hiç zatdan hiç haçanam gorkmaň. Ine, görýäňizmi, Allah bardyr depede. Biz bu diktator soňuna ýetjek, soňuna ýetjek. Bolýa eziz ildeşler, hoş sag boluň.